Resulullah jan aýdypdyr, Kyýamat gününe tamam alamlar turandan soňra Allah Taala hökm etjek, Jähennemi getiriň. Adamlary oklamadan çürim däl, ýöne fakat getirmeden. Şonda jähennemiň 70 müň mahary bar, farsça mahar diýýär, türkmen burnuk diýýär, nogta diýýär, o tana düýäň boýnuna daňylýar. Jähennem çekmeden çürim, jähennemiň 70 müň däne nogtasy bar, Resulullah janyň aýdan sözi. Şony baryp görüp gaýdan adam. Jähennemiň 70 müň nogtasy bar, her nogtadan-da 70 müň perişde çek, süýräp, süýräp, süýräp jähenneme getirjekler diýýär. Ohm jähennem gelende, zeferat zefraten, fela ýebka melekun mukarrab, we la nebiýun mursel illa jese ala rukbeteýh, wel kullu ýekul, ýa Rabbi nefsi, ýa Rabbi nefsi. Ohm jähenneme getirenlerinde jähennem bir ses etjek, şonda hatda tamam pygambarlara wahyý getiren Jibril perişde çöke düşüp ýykylyp, Hudaýa meni sakla azapdan diýip aýtjak. Jibril perişde tamam pygambarlara wahyý getirdi. Hatda Ibrahim Halilullah, Hudaýa men seň dostuňdym dämi diýjek. Diýdi. Hatda Isa ibn Merýem ýekul, La es'eluhu el-ýewm Merýem elleti weledetni. Hatda Isa pygambar ki atasyz Merýemden dünýä geldi. Hudaýa senden meni dogran enem Merýemi dilämak özümi dileýän diýip aýtdy. Eý dostlar, hatda Isa pygambar Ruhullah, Hudaýa senden Merýemi dilämak özümi dileýän diýjek. Men Ruhullah dälmi diýip aýtdy. Ruhum bu taýda günäleň içinde oturyp, men kyýamatda beýtjek, şeýtjek bu zatlary ýalandan oýun edip öz aralarymyzda aýt. Hany Resulullah janyň aýdan sözi. Birje biziň pygambarymyz Rahmeten lil alemin Hudaýa meň ummatym diýip seždä ýyk. Başga hemme kişi öz gaýgy. Fakat Resulullah jan sallallahu aleýhi we sellem Hudaýa ummatym diýip ýykyldy.